Anamly Emlak Sud Kärhanasynyň hünärmeni Piruliýew Aşyr. Garaşsyz bap tarap Türkmenistan ýurdumyz hormatly prezidentimiziň ýoldaşlygyna ähli ulgamlarda ötüşüň belent derejelerini ýetdi. Ýurdumyzyň ötüşüne uly goşan pudoklaryň birinde telekeçilik pudowydyr. Ýurdumyzyň telekeçiler tarapyndan diňe ýokary hilli önümler öndürilmän eýsem halkymyza ýokary hilli hyzmatlar hem ýerine ýetirilýär. Şeýle telekeçilik kärhanalaryň birinde Mar welaýatynyň Mar şäherine ýerleşýän Anamly Emlak Sud Kärhanasydyr. Biziň kärhanamyz tarapyndan ýurdumyzyň ýylatyna gowy bolmaýan emlakler boýunça ähli ýeňiliklerini we öz hyzmatlar toplumy hödürleýär. Anamly Emlak Sud Kärhanasynyň alyp barýan işleri gowy bolmaýan emlakleriň resmi namalaryny kanuny laýyk resmileşdirmek hemde tölewsiz hukuk maslahatlaryny bermekden ibaratdyr. Kärhanamyzyň hünärmenleri tarapyndan gowy bolmaýan emlak kärenesine bermek, alyw satuw şertnamasyny resmileşdirmek, ýaşaýyş jaýlaryny hususlaşdyrmak işleri kanuny laýyk alınıp barylýar. Kärhanamyzyň baş maksady müşterileri hoşal etmekden, olaryň çylşygyny resminama işlerini kanuny laýyk taýýarlap bermekden ibaratdyr. Her bir raýat biziň kärhanamyzda ýüz tutup, çylşygyny resminama işlerini ýeňilleşdirip biler. Her bir müşteriniň ýüz tutmasy kärhanamyzyň hünärmenleri tarapyndan raýatlaryň talaplaryna laýyk we olaryň isleglerine görä amala aşyrylýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýolbaşlygyna kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek boýunça netijeli işler amala aşyrylýar. Halkymyza ýokary hilli hyzmatlary ýerine ýetirmek üçin uly mümkinçilikler döretip berilýär. Biz telekeçilere şeýle döretip berilýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadagy terdarymyza köp sag bolsun aýtýarys. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähwetli alyp barýan işleri üstünliklere wetlensin.